السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين إمام الأنبياء نبي الثقلين سيد المرسلين شفيعنا سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de amallık emniyet yörep, mehabbet yörep, iman ve ak mezhebimiz yörep, Huday Teala dininizi, dünyanızı, ahiretinizi abad etsin. Can sağlığın bolmaz deni tayi, akşam yatıp erti şükrün kıl yaxşı diye, mahtum oluysan. Büyüyeceki derman ve kudret mana görünler, nığmata şükretmek manası, ne şükürlüğün manası neyme? Türkmen ona bağışlayan aşkakarlık diye. Kufran-ı nimet, nığmatın kadrını bilmek ve bilmesizliğin manası ve nığmat bir adamın üstünden sana gelenine, bir zenanağa adamsının üstünden nığmat gelenine, bir erge zenanasının üstünden nığmat gelenine ve tamam her gaysi olsun teşekkür deyip aytmak, Tanrı yalkasın, yüzün ak bolsun, devletin arsın deyip qow kefi teşekkürlü kefi aydıp durmak manalarını Allah köklediğinden din almanı hizmetine de yetiren. Ey mahtungul işan qavay diyamını. Adam olup adam kadrını bilmeyen, onun yönü otlap gören mal yaxşı. Sözlegenne söz manasını bilmeyen, onun yönü sözlemeyen lal yaxşı. Taplu edip yazıp öyünde kısırıp koymalı mana kepta. Adam olup adam kadrını bilmeyen, onun yönü otlap gören mal yaxşı deyipti. Adam karşılıkta, insaniyatta, beşerin medeniyet, insanın üçmülük yaşayışına, erhiley, enata, oğulgıyız, doğun kardeş, ova kara, ve bir yurdun içinde, bir devleti işlerde, şahsi işlerde, kargalarda, karxanalarda ve her mecmui üçmülüklerde insanın yaşayışına dislapkı ediplenmeyri,
şükür nigmat etmek, nigmatın gadryny bilmek. Taňry ýalkasyn diýip aýtýan bolmak. Bilmänşik bolmasızlyk. Nigmat şonuň üstünden maňa nigmat gelipdi, bilmänşik bolýar. Taňry ýalkasyn niýse, hamana tarap purru bolarmy kadiýa. Şo purru bolarmy kadiýip Taňry ýalkasyn bermeýän adam, gawa adam däl şo. Biderek adam şo. Taňry ýalkasyn diýmeli. Berekella diýmeli. Yüzüň ak bolsun diýmeli. Döwletiň artsyn diýmeli. Görjegiň gowluk bolsun diýmeli. Ahsantum diýmeli. Gowlugy aýtmaly ki din gürrüňşi. Bir wagtda kharaja fityanun lis-sayd fa atharu dhaban. Bir tofar ýaş oglanlar şekarçı awçymyşdyklar. Aham bular sırtlan qawalapdyrlar. Ewlerinden sırtlan çykypdyr. Siýah goş, kaftar şo jürek bir heýwanna. Bir derende bir ýyrtýan heýwan it ýaly. Aham düzde şo dağlaryň arasyndan bir sırtlan görüp muny qawalapdyrlar. Bir sırtlanna qaçyp bir çarwada oturan adamyň öýüne çadyryny giyirtdir, gystanyp barşyna. فخرج إليهم فقال والله لا تصلون إليها فقد استجارت بي. Omyan öýüsi ol çarwa oturan adam bir pakir bir batyr gayratly adammış. Taşryk çykypdyr, ay awçylar diýipdir. Bir heýwan diýipdir, sizden kaçıp men öýüme men çadyryma girdi. Maňa diýipdir men zat diýdirmeýän diýipdir. Bir menden kömek istäp girdi diýipdir. Ay men ýakalaşmaga da razy diýipdir. Men öýüme girip men amyny qowjak däl diýipdir. Öýüme giripdi, amyny alyp gitmäne de hakyňyz ýok diýipdir. Maňa panahanda only diýdi da menden kömek istäp geldi. Başga awada beriň diýipdir. Bir gawa adammış da. Aham olar da bir gawa adam ay bolýa diýipdirler da. Bir görseler çyny bilen gidiberdirler. فلما انصرفوا عمد إلى خبز وسمن. Aham bular gidipdirler, ýanky çadyr eýesi, çarwa oturan adam çörejigi, süýtjady, kereýagjady barmyşdyk. Şonu üýşürip çorba bejerýän ýany çörek batyrma bejerip, çörek hurş bejerip, gawa goýup, ýanky sırtlan heýwanyň ewine goýup, on garnyny doýurypdyr. On garnyny doýupdyr, şo çadyryň içinde, şo öýüň içinde bir goşede süýnüp ýatypdyr. Elbette uluguşlukrak wagtdyr, öýlerrak wagtdyr. Ýanky öý ýesde ukusy tutup, o da süýnüp ýatypdyr öýüň bir çetinde. فلما استثقل وثبت عليه وبقرت حلقه وأكلت حشوته فلما استثقل وثبت عليه وبقرت حلقه وأكلت حشوته. Aham ýanky adam ýatyp galypdyr. Horruk çekip uqa gidenne ýanky sırtlan turakana ýanky adamyň boguzundan tutup ganyny sorupdyr. Garnyny ýaryp içegesinden bir mykdar ip çykyp gitipdir. Ýakşylyk eden adama edip duran heýwanyň etýän işini özde bir ýeser heýwan. Aham bir öýesiniň dogany gelipdir. Görse doganjygy ýatygany ulaşyp ýollady, elbetde eşden bolmaly. Doganyň çadyryna öýüne bir sırtlan bir heýwan girdi we şonu berjek däldi. Men maňa ýakşylyk etjek diýipdi, elbetde eşden bolmaly. Doganyň tir kamanyny ok ýaýyny alyp atyny minip ýanky sırtlany ýydarlap gidipdir. Bir ýerde tapyp gawap tir kaman bilen onu öldürüp goşga aýtypdyr. ومن يصنع المعروف في غير أهله يلاقي كما لاقى مجير أم عامر.
Ibn naahli adama yaxşılık edende aşın iyenden soň müň edip zerer berşini diýipdir. Bidirek adamy garyn öýrenden soňra müň edip zerer ýetirşini diýipdir. Awwal ta ahir gurrüňe çeli hemmäňi düşünensiňiz gurrüňiniň manasyny. Näme çoňyr purmana gurrüňbi? Olam zamanında ýaşaýan, hakl zamanında ýaşaýan, ýaşuly we ýaş kiçi, jawan we sofi molla, ul kiçi we hemmemiz. Binat mana gurrüňbi. Müň öýünden garnyny ýürüp gidip, ýene müň bogazyndan, bokurdagyndan ganyny sorup garnyny ýaryp gitmeli. Sırtlan tekin, sırtlan kemin, sırtlan ýaly biderek adamla da ýaxşylyk gören adamsyna ýaxşylyga ýamanlyk etýänler diýipdir. Ine insaniýetde adam bolup adam gadyryny bilmeýän, ondan ýöne otlap beren mal ýaxşy diýänne makçyň bolýşanyň. Bir ýan kysırtlarny ýana otlap beren mally diýe bir ýeser heýwanyň bir.